Bu odonluğa seyret. Bu dünya. Bärde sen ve men yaşayan ve başka da her türlü canlılar. Tebigaty seyret. Görüp doyulmajak zat. Dağlar, köller, denizler, okeanlar. Odon Okean diýäkem. Dünýäniň 71 götörünü suw gaplaýar. Dünya odon, söz yok. Ýöne gelin biraz durup başka tarapdan seyredelim. Yadınızda olsa okuwda 6 materik bar dip geçipdik. Avustralya, Azia, Amerika, Antarktida, Afrika, Yevropa. Tanış olun, karşınızda 7. materika. Plastika materikası. Ululuğu olsa 3 tane Fransa yurdu al düşünün. Beyleki 6 materik tevigi taraptın dören olsa bunu biz yasadık. Hava gen galman. Ben näme etdim dip ekranın karşısına oturman. Häzir emmeza düşündürýän. Dünyada plastika 1855 ýylda Alexander Parkes tarapından döredildi. 1862 ýylda olsa bütün dünya tanadyldy ve şo günden bu yana çenli her türlü zatlarda ulanılıp başlanıldı. Diýseň işimize yarap, günümüzde plastik ulanılmayan yer yok. Asonky 10 ýylda olsa geçen 100 ýyldan köp plastika döredildi ve gittikçe ösüp barýar. Başka dilde aýdanymyzda dünýäde her ýyl 50 piramida goror ýaly plastika döredilýär. Ekologiýa şunun ýaly bir zat. Haçanda bir işe girjek olsaňyz ýa-da harwagullugyna gitjek bolsaňyz, gözüňizi barlamak üçin şu surada seretdiýärler we suradyň içindäki sany soraýarlar. Biz hem şu içindäki sany görjek bolup gözümizi zorlap görmäne synaşýas. Ine şu biziň gördüğümüz zat. Diňe gözümizi gynanda görýäs. Ekologiýa hem şuňa meňzeýär. Biziň göresimiz gelse görüp bileriz. Ekologiýanyň başga hem görnüşleri bar. Ýöne onuň üçin aýry bir bölüm gerek bolar. Okeany ýokardan seredenimizde plastikalar görünmän biler. Ýöne geçende kenar yakasında dostum bilen gezip ýörkek, suwun ýüzünde ak maýda zatlar gördük ve bir-birine soradyk näme bu diýip. Öýe gelip gözlänimde plastika parçajyklygyny öğrendim. Bu parçajyklar şeýle döreýär. Ulu plastikalardan gün şöhlesiniň, tolkunyň, duzyň güýjüniň aşağında galyp maýda parçajyklara bölünýär. Bilim adamlary şu wagt okeanda 5 trilyona ýakyn maýda plastika bölekleri bar diýýärler. Ay maňa näme? Diýip geçme. Başgalaň bilen bir gün agşama näme ýersideninde aňyrdan ogluň balyk ýelim ata diýse, epesli wagt boldy balyk ýemämize, gelin bugün balyk ýel diýip saçaň başyna oturanynda unutma. O atylan plastikalar balygyň içinde bolup biler. Ve şeýdi plastikalaryň zyany seniň bedenine geçer. Nädip geçýärmi? Denizdäki, okeandaky canlılar plastikany iýmitden aýryt edip bilen oklar. Her gün dünýäde näçe miň sany canlılar ölýär plastika ýenligi sebäpli. Plastikalar canlılaryň içine girende aşgadan siňmeýär ve köp haýwanlar açlykdan ölýär. Köpsi hapa atyklary çolaşyp biýalaç ölýär. Oturma goňşym haçan adam bolar diýip, özüňden başla. Tebigaty söýmäni öwren. Ýakynlaryňa söýmäni öwret. Biziň ýeýän iýmitimiz, dem alýan kislorodumyz şu okeanyň saýasynda bolýar. Munça kirliligi döretdik biz adamlar. Indi düşünýärmi? Her birimiziň günämiz bar. Ýaşan ýerimizi goramaly. Öýüň ýaly düşünmeli. Öýüňi tämiz tutýan bolsaň, dünýäde her birimiziň öýümizdir. Ve birnäçe dostlarymyz bar aramyzda. The Ocean Cleanup hususy kärhana şeýde işleýär. Maýşgak türü 600 metr uzunlygynda suwun ýüzünde çummadan ýüzüp bilýär. Şemal ve tolkunlar arkaly atıklardan tiz yüzüp hemmesini jemleýär. Sputnikden gözleg edilip gämiler jemlenen atıklar alýar. Munyň ýalda başga kärhanalarym bar. Ýöne şu wagt iň amatlysy bu. Beyleklere garanda. Arzan hem de amatly. Balyklara päskel bermän 5 ýyl içinde okeandaky atıkları toplap bolýar. Okeandaky atıklar bu şekilde toplap bolýan bolsa da biziň işimiz bundan beýlek öňküsine aranda biraz salyhatly ýakynlaşmamız gerek.